Turkmenistana da sarıyurtlardan getirilen rahitlerin yeni bir neçesinde COVID-19 yüze çıkarıldı. Evapta gingerimli vaksinatsiya kampanyasına tayarlı kurullar, sağlık ehtiyasındırı sakadat naması talab edilirler. Avaza zorluğuna dine koronavirus garsı tancım alanların goyverilcaktigı ıglan edildi. Aşıvatta cimicilik transporti 10 gün ağrı kesmeden son gaitedin dizinfekci edil paslandi. Geçen hepdenin başynda pandemiýa çäklendirmeleri we häzirki wagtda ýene-de dolun bilmedik türkmen doktorlaryndan getirilen türkmen raýatlarynyň ýene dördüsünde COVID-19 ýüzü çykaryldy. Ýatlatyk 13-nji aprelde türkmen howa ýollary gullugynyň ýöriti gurnan uçury bilen 165 türkmen raýaty türkmen awady terildi. Soňu bilen olaryň bir bölegi türkmen awadyň ýokunç kitelleri hasahanasynda taýtlandyrylan karantin zorlugyny, ýene bir bölegi hem Amy derýanyň kenarynda gurnalan karantin sebitine 21 gün möhlet bilen ýerleşdirildi. Olorun 50-den gowragynyň durly derejede taýlyk meseleleri bolup, olar da sir ýurtlarda durly operasiýalary başdan geçiripdirler. Sol purtat azatlyň habarçysy 1974-nji ýylda doglan aşgabatly bir aýal maskalaryň koronavirus testiniň oňoýly netije berendigini tasdiklatmagy başarypdy. Hazır Sul Reisvilin gelen yine baskıda 4 adımda COVID-19 yüze çıkarlandığı belli voldi. Bu vardı yerli talk işgarlarının bir yeri 19. April'de xabarçıyımıza gurrun verdi. Ölüm hoplu virusu yoluğun rahatların ıqbalı vardı yurtta koronavirusun iki yağdayın ekim ritmi taidin hatavı almadık Türkmen ritmilerinden sol taanda taqlığı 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 maglumat taqlığı taqlığı Bu ağırlık da de levabte birinci deəəli tökkelçilik toporuna girənərdə, yağna taylıq iskərlerdenrdən mumgoollyumlardan ve qartı sana adamlardandan birinci 1ci maydan vaslab gengermə vaksina tansmlarının edili pastlanmına tayarlı Munun bilen bağrılıkda yasayjylardan, sultanda isidir aitlerden hem taglyk ähli aslandyry sahadat namatyny edinmek talap edilýär. Taglyk sahadat namatyna ähli töleýgler geçirilen bolmaly. Isid adamlar hera 28 manat geçirmeli we taglyk sahadat namatyny astyrma üçin 200 manat töwereginde çykdy jetmeli. Bu mali çukkunluğunun pul pulsuzluktan küsenyan adamların kubisini basartmayar dip, paraplı yağsayıcıların biri 19. aprelde gurrun verdi. Turkmen häkimiýetleri COVID-19 garysy alnyp arlanmaksyna vaksinasiýa kampaniýasy barada maglumat bermetlerinde koronawirusa garysy taýyzmalanlaryň töwüsün ilkinji günde başlap awadan ýa-hysylkzy din salmağa goýuljakdygyny mä'lum etdiler. 16 aprelde serlet ministerler kabinetining mejlisinde geçen ýylyň maýynda girdilen çäklendirmelerden soň awadada din salys möhüminiň möhletiniň suýulyň 1-nji e. 15-nji sentýabr aralygy diýilip kesitlenen diýip ma'lum edildi. Emma raýatlar ýurtda wakcina tanjymlaryny hayal diýip günde alnyp barylandygyny, şeýle de adatça din salysy çykmak tenesiniň ýol başçylarynyň özleri tarapyndan kesitlenýändigini belläp, awadada din salmak mümkinçiliklerinden mahrum galdyrylacaklygyny aýdarlar. Lewapda birinci tövükkilçilik toparına giyidiyan talik işgarilerinin hədirə çilini dini 3%-ına doğulu tanzim edildi. Zəhmet ruhlu da nəkəm itilən vaxtın çıxıp bolmayar, onu yor vasıların övdi, sintiavarda başlamalı paxtı mövsümünə layiqlıq da kesitlə deyip, Türkmen avatlı lukmanların beri 19. apreldə qəvarçiyyəmizə qürrün verdi. sol bir vaxta ashqa vaxta jimitchilik transporti qaytadan dizinfeksi edilp baslandi. Hawar shimdik maqlumatini ora 10 gun arak etmeden thongru, qatnavun thongkudur olorinda aftobuslarda dizinfeksi isleri gechirilyar. Turkmen hakimetleri hadir kuna chenlikim koronavirusun yeke yaqda da hatava almadilar. Emma tadyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadiselerini adaty ýyllarda akdan has görülendigini, hasta hanalarda ýoğulanlaryň jesetlerini plastik kartalarda açmasyzlyk şertibilen berilen halatlaryň az däldigini görkezýär.